Türk'däki olanlar. Şunu hemmeňize diýen. Akşam men gurguladım molin. Hemmeýek paýlaşypdyňyz. Malades. Şeýdip özüňiz erkek saýaňyz ha. Ýene de söýken. Söýornan Türkli idilli erkek ýok. Sebäbini bilýänmi şoň? Näme üçin? Türkli idilli erkek bolýanmasa bara. Assalamu alaikum dağancıklar, dostlar, dağlar. Yukarıda hıyplıyordun diyeni vardınız. Eşitiniz. Ne? Şu videomuna şuna değişli. Saatli şey değişli. Haiz yetirelin şuna. Liçkat naklayanın mı? Ya like bassanız köp adam görüyor. Like basyasanız mı kıyın görmeyen kollayayım. Näme saatlik şey Türkdäkler näme? Götüňe sıktım näme etdi? Narmany bolup bolanokmy? Ya günüň köp görýärmi? Näme diýär? Ha? It. Ejenski kırnaklar bilen doganyňyzky mallaň arasyna şikayetleýärmi ýene? Ha? Kırly. Her kim ejenski çörek üçin gidýär. Bir bäşman gazanaýyn çykýar dasyna. Oňarýarmy? Senem çık, bamy? Türkdäkler falan eýle beýle. Takadat näme üçin, näme sebäpden şonu ýaşar? Samsyk bolma bamy? Narmança özüm agzyňdan çykýan söze jogap berjek bolsaň gürle. Bolýarmy? Kirli. Her kime 5 manat gazanaýyn diýip çykýar dasyna. Goýup bilýär. Tawa ýetirelim dostlar, dağlar. Ay maňa mı galdy Orsiýa bilen Ukrainanyň urşuny ýatyrmak? Vladimir Putin bilen Vladimir Zelenski ýatyryp bilmedi. Men neden ýatyrayyn Orsiýa bilen Ukrainanyň urşuny? Ya näme men Vladimir Putiniň goňşusymy? Ya garyndaşymy? Ya näme Vladimir Zelenski meniň iki dogup bir galyrynym bolýarmy? Jorammy? Sen özüne aýtsaň bolmaýarmy şolaryň urşy ýatyr diýip? Meniň aýdanym bilen ýatyrarmy nä olar urşuny? Bar men aýtdymam şolara. Vladimir Putin aga, Vladimir Zelenski daýy aga. Indi gaýrat ediň ýatyraň şol urşy bolledaň aýdysam meniň aýdanym etsem näme ýatyrarmy ka urşy? Ýatyrmaz. Näme men Vladimir Putin bilen Vladimir Zelenskiň urşuny çözüp meselesini çözüp berýänmi? Iki ülke goý ölsünler maňa diýmana urşsunlar. Meniň aýdanym bilen olar urşy ýatyrmadylar. Elbetde ne atasynyň malyny paýlaşyp bilen ýokdurlar. Vladimir Putin aga bilen Vladimir Zelenski aga. Gaýdyp böyle samsyk kommentarýarlary meniň tiktägime ýazma dostjan. Gaýrat etsene, haýyş et ýana. Yaşmat meni yine efir alyan ağam çırık edip özleri söylüyor da. Hayır. Çıkdın hayır. Ölü. Olmuşat, yaxşı mı? Ejenski. Peydası yok da yine şuna marda şuna alırsam tıkla olsa onda menne günahkar yok da. Ağlasam, Men marası yok ama Şatlık marda olmuyor, yaxşı mı? diyen sen yani karamlarda bağ olsa ne bileyim yok diyen. Olmuyor, yaxşı mı yağdayla şatlık? O gel ağam. Ne içtin mi? Saladı. Ne? Men iç gördün mü? İçtin mi diye esnafım. Kan ismen mi alacak? İçkili mi, bez kamır mı? Bez kamir ho. Bas niye oynuyor? Millet paralık ediyorlar, daha ediyorlar, niye çıdanıp da. İçkili mi, bez kamır mı? Yine men keyfim çıdat.
Men kakarım Bu da öyle. ona meňden agon. Açın. Valla sen suut musun cama ayda. İçkilime bez kamır bu aýdana jogap berdi. Narkologiyada işleyen edersin mi? Montda işleyen Montda. Ha? Mont. Yok mor kotu gerekten narkologiyada işleyen olsan hayt körpe. Narkologiyan işkar mı sen? Olmasa git. Kummol. Ana yine bir geldi. Saat Koşuşunlar- meydana hedirlerler. Meydana hedirlerler. Leyla geliyor. Men täze neme Leyla atla bir gıydı var. Şu gıydı kim arıp bilse erkek $1000 pul verecek. Değil mi? Yo pul verekka yo. Kim rahat? Men ipledim. Meydana $1000 pul hedirlerler. verecek. Maring sikine görecek mi Maring sikine? Korka değil mi? Diismuudun Bu da isimken laaja. ne be? Doğru kendi işin kırtardı para sağımda kulken namağada. Urkadalar kaptırlar. Kimden bu urkadanı belli. İçemişken git aşağı oturma giyeceksin. İçemişken laaja. Nasıl satanla konuşkenleri zayban ettiniz dey. Düşmanın namağını geçsene. Düşmanın namağı al. Düşündün mü? Ben ama daha edeceğim. En büyük şey adam değil. Ya bir mut diye geçirmiş ben burada korkacak. Kim beni de burada net korkacak. Bir mut Ulema mağara sen kime mi orada? Düşündün mü? Oğlanların bağır bey oğlanlar oturursun yanında. Düşündün mü? Ulema düşündün mü? Kim o sen kurt çöp düşündün mü? İçiniz gurur Bu boy ben dik durdum. et. Düşündün mü? Yayın ne ol niye de ol. Luboy var üstüne tiyi bilen oğlanlar şunu luboy tamam. Yani akurat nurlar oğlanlar taşır yurtta emmedi. Akurat nurlar Evet. düşündün mü? Dinle, Lüboy vakti bilen oğlun, yetişeniz ki haramdadı, Yetişen doğunuz ama keni, siyasin terden geçen etkide gel ama yetişeniz keni. Marda Yetişen erken ama o siyasin gidin geçen nasıl ken, bolya mı? Vay vay sen öldür ya. Gel bak, bu terden etkide. Sen burun kafanı ile Sen yaman katuz katuz keni, gel etire. Senin kaltığın dinle beni. Kaltığın unutun. Saatlik şefiyim. Aşağı düştüğüne iki aytacak atlarım var. Düşmeden hem seyret özünden gör. Bir iyice sözü için, iyice. İyice ne emedi, niye sözün için. Kater ve sen cevap verirsin. Yine de bir bıraklar geçen. Sen 200'lü haramlarda son aydayın hemmeti içine sığıyor. Hemmeti içine giyiriyor. Terer sattı. Şuun var mı lan morta baran, yetir var mı lan morta baran. Men seni hatat geçer. Selam mehman havalarım, mehman batbişiklerim. Ihlicamada kulluğunuza köp sağlıklar diyen minnettarlık bildiren şeyledim. Şuat kurrum bu bidaraları diyeceğim. Men hiç vadim dövmedik adıma devenem silah koyamak. Men Türkiye'de vaktım şartlık Şeyhiyev diyen adım. Atken gelip akavımda dostlar ifade edip katlaşıp da yani onun ön koyan videolarımı inkar edemem. Senin şartlık ilgin tanıyanlar, beni hem ilgin tanıyanlar. Şeylelikte Allah'can öz pes etmesin, sen yanlık namardı da dar etmesin. Ben aşkıdım, doğru edeceğim. Kalkınım, senem ilgin tanıyan diyor. Elbette, benim ilgin tanıyan, senem tanıyan, ben ecem canım tanıyan. Kalkınma kasam tanıyan ekeni. Halkımız şeyler var, pek niyetli ve açık sözlü şeylerde doğruçul halkımız adıdım. Allah'can bundan öter gülcaklarına kuvvetsinler, güllerine berabersinler diyen ve men aslında diyeler şu vaat nem fikirlerim yapıyorum. Nem için şu vaat yardıma düştü. Kalkım. Yardım açan yok. Hiç ilak yardım açan yok. Yöne
arka planda näme bolup ýör, siz onu bilýärsiz. Şonu şurada aýdyp geçek. Men ejem TikTok görmeli, men telefonuma Watcherka özüm. Ayağını geçecek oldular. Ben benim o çasını vraç tuttum. Taşar yurtta kubur ilacı getirttim yarıydı. Hiç var gollav gelmedi, hiç var nemesi gelmedi. Bana soğudluk derler. Soğudu, senyalak itler, menteç. Minler, Allah canlar etmesin. Bugünümüzü köp görmesin, Allah canlar dönün. Yine kuyardaşlarım inkar edin ok. Altımız ilmi adı bilir akıl. Direkt mi zaman? Doğru çok altımız var edin. Allah can sağırsınlar aytyan, ecem canım hemmesine sağırsın aytyan, ecem oradan gorot koyalım etip borsa. Eğer men gepim yalan olsa Allah can, Kur'an çapsın ki men oturan yerini tutarmayın. Eğer de men gepim doğru olsa, Hudaýymyzdyn sistemi Allah tapşyrýan, şaýatlyk bilinjek seni. Sen kim akaundy gowrak ýörese, prosmotr gowalsa, bolu sen şoňa ýykyp edýän. Patgalyň sen, beýle bolma. Şu kakam arada video goýulundy, aýdyp geçeýän, kän maňa joba geldi. Kän meni ýykjak adamlar boldy, ýöne haýtyma sawatyn ýene daýdy. Daýdy arkadan Allahdan aýtyn hemme jamydy. Ýöne участковой polisiýa bölümleri kän jamaýtdylar. Alajan menki ýalan bolsa men şuňa içinde dımak geldim. Ve men aýdyp geçeýin, ejim janam aýaly keseljek bolup duran wagtda elbetde gamawa maýdaçlarym kän boldy. Ýöne hiç kimden kömek gelmedi. Birinjim kakamdan direk atdym. Aýtdym, kömek etmedi. Jany sag bolsun dedim. Ol götürüp sulamatyr bilmedi. Ve men ejim TikTok göräýin banitsadan täze çykyp gelen wagty men videolarymy görüp oturka gönü şu ýazylan näme göze düşýär. Kakamyň şu ýazan sözi bar. Men sen gyzym däl. Ana şu sözi görüp menim o jaýda o barkedy oturkan bir hil aglaýan ses eşdildi. Bir gördüm, ejim aglaýar otur. Allah can seni aglasyn Hudaýym. Ejim aglaýar otur. Bardym näme boldy diýsem, ejim näme diýip bilemmi? Men diýdi. Şumanda çende diýdi. Kakam diýdi, karşy gelim diýdi. Sen diýdi, git doğanýany däp durla bu diýdi. Ben şumanda çendem jokdum, hilla diýjek geldim, ýöne. Meni kartga çykarjak, ýani polis uğradı. Şantaj etdim. Men ejemi göz ýaşyny ýerde goýmaýanyny düşündüm. Men ejem aglasam hem dünýäm dara geçindim. Sen tohum tijiňe, sen ýaly bize öyle näler zat diýip ýalyar. Ne tohum tijim çykarjak däl, ma hiç ýere ýagdaýdalar. Hiç ýere ýöne hemmäde sen ona kar bolar we Allah danar bir dünýäde de sen ýasandyr elimizde. Men normalde bunu ýetmejinde jogadalar. Şart çykyp pidarasyn. Sen ýagdaýda. Gece saat 3'te jana dilim ýalandymy? Seni çağırıp bir gün dinlerse, ben yalısı diye bastım da oturan yerine kalmayı. Yönü Hudaýjam, seni Hudaýy tapşyrýan düşündün mü? Pidera verdim seni o.